Ağam Ferhat komentarlara cevap bereliyorna bärde bir komentare var. Özü bir musulman yürek götürýän adam dara. Günü şu soraw berilsele, gün tiskin ya. Demine bilýän yetmän aljyrajak soraw da. Joker tofulny açtama diýär. Assalamu aleykum hormatly watandaşlar. Bärde görýän dostumuz ýazypdyr. Joker tofulny açtama diýär. Salamu aleykum ağam, wa aleykum assalam. Birji soraw, eger Allah Taala seni bizim peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen duşursa onu aýtjak ilk sözüň we ilk sorawyň näme bolar diýär. Inniki wizyanda bellap geçäý diýär. İlk sorawyň we ilk sözüň näme bolar diýär. Gaty ağam bär görýän edil birinci sözüm Assalamu aleykum rahmetullah ve berekatuhu deyip mümkünçülük bolanmalsa elinden, ayağından, gözünden, ol didarından doyurdum. Sonra onu bermedim ha. Sonra ne edip verecek, aljırarsın. Belki dilim daja gurlabı bilmezdi mena şoňal pikir edýän, hakik öz ýüregimdäkinden. Görýän, sonra ne edip verecek. Öz ýaşan ömrüni, öz ýaşan döwrüni, görýän, hemme soragyň näme berilen soraga bolsa, şonu dogry şekilde jogap berip gitdi. Görýän, kitaplar goýdy, birden adamçylyk ýerinden bir mesele çykanyna ýa bir sorag dörenine ýürüti hadisler goýup gitdi. Kitaplar goýup gitdi, nähilek sahabalar goýup gitdi ýerinden, nähilek görýän, çarýarlar goýup gitdi. Nähilek ulamalar goýup gitdi de ýerinden. Görýän, her kimin kellesi, meselem her kimin bir kellesiniň pikiri bar da, öz pikirimi aýdýam şumat. Görýän, siziň pikiriňiz bir, meniň pikirim bir, oň pikiri, hemme kişinem jemleýän ýekeje kitap bar. Mesele ýok, näme soragyň bolsa, çözgüt şonda bak. Nuň sana kelle bolsun, bir kelle şonu jemläp berýär. Sen o pikiriň öz pikir bolanokda. Şoň üçin jannasyň soraw berilmezdim. Soragy özüm gözlerdim. Egerde hakikat aljak bolsam, janyň sag bolsun, başyň dik bolsun, käbir gow görýän, eziz görýän, mähri görýän adamy görüňde dilim tutulup aljyraýan ýerlen kän bolýar. Şolar ýalyk birat. Hormatly watandaşlar, günüňiz haýyr bolsun. Karoç Belarusyanyň kimsere ýöwýä, gow ýerdi, kimsere döwýä, erwet ýerdi. Enara ikisi arada da bilçekka. Karoç bardala bilýän ýöne berdi. Bizim ýatýan ýerimiz barada. Şu görýän ýerimizde 30 sany türkmen oglan ýerleşýär. Men lişe ýatýan ýerim hem şoň içinde. Karoç iki taş goýkadan şey düzülen 3 setr. Berde hepde bir sapar bir setr naryat balya öýde içimde sirip süpürüp arap saçylygyna seredýäs. Karoç bärik Belarusyýa gaýşyk bolsaňyz, bärik gelmäkäňiz ýürütýüňiz registrasiýa kwartira guruluşy zanytlap şey gelseňiz gowur sebäbi bärik gönýöne şeýle gelseň planeta plan maly gelseň naşylaryal opsiýatyň içine getirip dykýarlar we şeý şulok içinde ýaşamaly bolýan mecburi. Karoç biziň ara ýagdaýym şular ýaly. Eme jany sag bolsun. Sag doğru. Ağam salamu aleykum. Näşitleri? Bağ ekmeli. Näçe manatdan ekýän? Ağam 100 manatdan düşýär dostum bilen. Jem 200 manat bolýar. Näme 100 manat da? 200 200 manat bolýarmy? Ýok, 200 150 manat berjek. Boldy. Ey bolýar, 100 manat. Göränmeşine göre. Durun. Hometjan, bular maşina mindir. Portada oturmaýlar çyn. Bular taksida bar bertirlerler. Maňa Ferhat, häzir ýer depeňde agaçlara, gymmat arçalara terapap bolýarmy? Bolýar. Bütün ömrümde şular ağaçlar görenim derdim. Terapap bol. Bütün ömrü istemal bol qalaymy? Bolýar düşün. Muhammedcan.
Olam. Jigim. Bulan üstüne özüň durmasaň işlemezler. Özüň durşulan üstünde. Bolýa, abet galymy bor. Goýsan o näme be do? Öýde gatan çorok bardyr. Bir makaron alyp koydum. Şonu gaýnatyp ber boldy. Bu wagtlara kelläň agyrtma. Bolýa. Senem ýa-da gitdim dosa. Hawa. Günem gyzynay. Häzir nesip bolsa, pulasak, ýa-da ýatdan çykýar. Onsoň arkan owa pul ödýär. Mene saňa hoş bolacak çagalar deňesin. Salam alaykum am. Salam. Wa alaykum assalam. Ha? Näme bir işdiňe ýalak bolup oturýarsyň? Agam isir etip bolduk, pula garaşýar. Näçe manda gurulaşdyň? Jemi 150 manatdan ulaşdy doğrudan. Näme diýäň? 150 manatmy? Men günne gadanam ok 150 manat. Me, sen ädirlikçi 100 manat al. Galanam aljak bolsaň, erti 3 toýun dol diýinýän, ondan soň alýan. Bolýa, ýa düşnükli. Agam. Assalam, hakkını vermeli. Yani iyi istediler. Maňa täret çekeyim. Özüňe gerek bolsa berip goýaýyn. Bir kullu adam üçin azara gap bermesene çekeyim. Diňe sen keyfin et boldy. Ha oğlanlar armanda. Tamam. İşlerini tamam. Olam işe tamam. Yemelay oğlanlar gayziyim çıkaryanlar nitip bolsa toyda öňümde ketdi. Aha. Öýüň ýanyna daş dogrokda bir arapçy işler batda oğlanlar. Näçe manatdan işleýär? Agamcan, günüňem ýarty geçdi. Abetden soňra 2-de jem 100 manat aýagam etip bereli. Bolly oğlanlar daş da gitdi onu. Oğlanlar gayrat edip alyp çykaryň. Hemme zadyňyz öpjün. Udalar gelende men tonurmasaňyz bolýa. Hakyny wagty bilen berer. Bollam bolýa. Alo. Eywan otursaňmy? Neme şu solar var da yan kırmızı edip beren, arasıçı var, seyret beren solar. Owo, solar abet nahar goýja etilje edip berersiň de. Yo bir de azlyk edeniň diýany ýok, esasy o solar bir hor etme. Howada bu wagt ysy bir soňjak suwam berersiň de öňe bir kontrol etişdiriň. Bolýa keýwan. Aha, sagman otur. Otur oğlanlar otur. Näde azaljaňmy? Aslında da çıkardı agam. Häzir iş azarly diýnýär häzir. Bolly oğlanlar özüňiz sağla beriň işiňizi. Men bir ýerke bark gaýtmaly bolumna. Näçe manda guruluşdyk siz bilen? Agam jem 2-de 100 manat ulaşypdyk. 100 manat bolsa, ne oğlanlar bula guruluşan pulumuz 100 manat. Bula mine her ýeňize aýratyn 100 manatdan. Esasy rahmetiňiz halal bolsun ýigitler. Barana ýigitler, men işlenme özüňiz sağlap arkaň barar. Dost sen doğru aýtýan ekeň. Men bolsa baýadam köp pul berer öýtdim. Ýöne ýalňyş pikir etipdim. Baý adamlardan garyp adamlar mert bolýan eken. Ýerde sen dost. Dost işte. Aýalyňy bir nätaş maşyny gördüm şu wagt. Sen gurulacak hepin bilip gurulçundyňmy? Men aýalym oýnýarlar. Sen gözüm köreken. Ana seret. Adam delmen kaldıysam, adam delmen kaldıysam gidiver, gidiver. Namart bolayın kaldıysam, namart bolayın kaldıysam gidiver, gidiver. Haçanna täze gelne bir ay bolanna. Sen ayrılıp başladın mı? Yeni başladın mı? Ağamın canı çıkmasarı derdi. Gözden yittin zamırda apırdatlar. Çıkarım kaya. Men ýadydım sen näme şükürlükdir. Haçan ortama benim zany. Alo. Ağam çantırak gelaydı. Yo, yeni ayrılıp başladım ama. Bol gayret et çantırak gel. Böyle. Yaşamalı derli. Yüreğimi çöplemen otirdim. Durolgoda samırda apırdatlar. Bölükler için petrok yatırdı. Duvarlan kirpiklen uzaptı. Sen yanımda gürlemen otirdim. Diyen çambırdatlar. Senin gözü yanmışır. Bu devde sana ne tanışır. Gözünü yeleceğin yanmışır. Ben sana näçe gelip düşündürdüm, näçe gelip gaýtdym. Näçe şükür bolmady.
Yaxşı durmuşuňy köp görýärmi? Giýje günni işläp böräsiň ekmejek bolup. Çıkarım kaya. Şu durmuşa yetip bilmeýänler bar. Näşükür bolma? Düşündiňmi? Näşükür bolma? Öğretmek Şu gerek ya Hudaya cevap veren dedim. İnsan Bili işleyin el teridi kalım. Geçenden ülkesinden. Bağışlamayı. Sevgili bolayan yaşır. Bu derdi sana ne tanıştır? Hatice qarış bir min qarış. Näme diýjek bolýan Bar gidinni, men seň bilen gurlaşmay gadım ýok. Menne näme kimçiligim bar? Toğrukda kadym bilen gowuny degem ýok. Hiç il yamanlygym ýok. Men näme etdim sana? Gepin gurrunam şonda da hemme adamlara ýaxşy görünýär. Meniň durmuş gurjak oglanym hemme ünsü mende bolmaly. Bar gurrunam şonda da. Sen menin kucağdaydın, yürükdadın. Senin yerini tutma, yekici adım.